Häzirki wagtda radio oturyň habarçylarynyň we çeşmeleriniň maglumatlaryna görä, Aşgabatyň iň köp netijeli hassa we welaýetleriň ketelhanalaryndan COVID-19 nisaqlyklar alınıp berilýär. Ösüşde soňky hepdelerde paýtahta ýygnalanan we daýalanan adamlaryň sany ýetlärtypdir. Bu ýagdaý Türkmenistanyň resmi edaralarynyň tassyklatma goýmagy maglumat alma maksat etmegi başarmady. Türkmen ýolbaşçylary COVID-19 keteliniň ýurdu ýokdugyny aýtmagyny dowam etdirýärler. Aşgabatdaky habarçylarymyzyň söýläriniň görä Aşgabatyň iň köp netijeli Vilayatlardan getirilen hastalar bilen bağlı yağdaylaryň biri bir hepde mundan öň bolup koronavirus tapdyklanan 2 denan daşowdan alınıp barylypdyr. Covid-19 keselli näzarlar bara daşgawadyň ýokun şikayetleri hastahanasynyň özünden resmi maglumat almak adatlygy başartmady. da derleşen bu hastahanada Covid-19 keselli hastalaryň saklanýanlygy bara maglumatlar mundan öň hem bolupdy. Mart aýynyň başynda Çeşmelerimiz bu ýerde 10 gün bäri berk izolasiýada adynyň ikisini koronavirusly näzarlar taklan yanykna habar beripdi. Olarning COVID-19 testlarning şonda o'ngi natija ko'rko'nligi ma'lum etildi. Idoraning vakillari şonda datligi kommentariy bermaktan yuz o'ribdi. Shu kun xabarchilarimiz Ashg'avatda o'lgan odamlarning sonining etli ko'p bo'lganligini, morqlarim do'ludug'ining quvonchliklarda tezda joylangan yerlarning artib-patalarin ko'p kechirilganligini berleylar. So'ngi daqiqa quvonchliging va zalama ko'incha ishli an karkhanalarning ishorlari to'ngi ýandaryň köpelýändigini bellerler. Gonamçylygyň diňe bir hurus bölegünde günde ortaça 10 adam zaýlanýar. Musulman bölegünde mundan hem köp morglar doly. Pravoslav ruhanlar ýyzly ýyzyna merhumlaryň hatiratyna matam çäreleriň geçirýärler. Musulmanlar öz merhumlarynyň açylyp barlanmagyna garşy bolýarlar diýip habar çymyl 10-njy maýda etdi. Habarçylarymyzyň söhplerine görä, ýoğulynyň adamlarynyň ölüminiň anyk sebäplerini garanddaşlaryna aýtmayarlar. Köplenç öýkün keteli diýip düşündirýärler. Maňa meşhur bolan ýagdaýlaryň birinde gartaşan adam 9 gündep öýüne gelmän soň ýoldy. Köpüsiniň öýkün ketelinden ölenligi aýdarlaryna bir erkeň adamy ýekşenbe günü zailetdir. Ol ýaşdy. Mundan başga tanışlarım öz garındaşyny 10 gün mundan öň zaýladylar. Şonda goýanamçylykda zaýlamağa gelen awtobuslar köpdi. Nowat döräpdi diýip habarçymyz 10-njy maýda gurrun berdi. Türkmenistanın yol başçıları koronavirusun dünyadaki pandemiyasının başından verir, bu keselin yurtta düpten yoktuğuna ilvan etmekne devam ettirerler. Şu günler COVID-19 bilen keselenlerin sayının 4 milyondan aşan döwründe de Türkmen yol öz aydanlarynyň hakykata gawat gelýänligini nyktyarlar. Mart we Aprel aylarinda Azadlygy Çeşmeleri we garaşdyt xabar terişteleri Aşgabading we Türkmenawading ketelxanalarynda koronawirusly hatsalaryň taplandygyny ençimege de habar berdi. Bu aralykda Türkmenistanda paýtahtda variant ýöwlerde ýa-daň barlyma goýunça çäreler hem şäheriniň içindäki bazarlaryny dezinfeksiýa etmek üçin işler geçirilýär. Aşgabading eteginde paýtahtda barýanlary gyzgın bardygyny geçirerler. Sensorly termometr adamlaryň guluwuna degirip barlayarlar şol bir etkilen süpriyerler. Käwra adamlar sanitariya tez bu barlygdan ýüze örjek bolýarlar. Gyzgyny hemme de we isleksiz geçiriyarlar dip habar çymydaýar. Onuň söhlerine görä baýdarlaryň dezinfeksiýa edilmegi belli bir tertip boýunça geçirilýär. Adatça baýdarlaryň arasylanyň günü bolýar, aýda bir gezek. Indi bolsa her hepdeler arasylanyarlar dip aşgabatdaky habar çymyz gurrunýar. Şol buraqtada jemgeçilik transportyny dezinfeksiýa etmek boýunça işleriň gowşak ýerine ýetirilýändigini adatça ulugların soňky duralgalarynda içindäki tutawaçlary süpürmek bilen oň yandyklaryny habarçylarymyz bellerler. Türkmenistanda COVID-19-a garşy görilýän dezinfeksiýa çäreleriniň arasynda iň berk berja edilýänleriniň biri üzerlik tutetmek bolmagynda galýar. Köpçüligiň baryan binalarynda gapylaryň tutawaçlaryna chlorly eski gysdyrmak ýaly çäreleriniň hem görilýänligini habarçylarymyz görünüş berýärler. Bu ýerde de Türkmenistan dünýä ýurtlarynda görülýän esasy çäreleriň käbirini şol sanda sosial distansiýa saklamaklygy we infeksiýadan maska takynyp gowranmaklygy ýaly çärelerden çetde durýar. Bütün dünýä taýlyp goramasyň COVID-19 keselini öňüne almak boýunça rekomendasiýalarynyň tersine Türkmen hökümeti öňler çaýdymy gatnaşdyryp köpçülikli dawaralary geçirýär we özlerini gowramak üçin maska takynmagy tinan şan raýatlary Aşgabatda <.chat> bir vır Gartan Realal yoğolu üstünne pıçaklanup öldürüldü. Puları ve altın şayt hepleri taalannni. Azadtık radyounun havarçıları yurrdudu va medya noktasadı ıyıiyinçlıkların fonununu ila tasını rluk ve talangçılık hadiyetlarının köppeleyyen ünü havar ver 30cu trabçasını 60 yaşlı bir pensiyaniye Realal Banka atatın pulunu atlaştırmanun idianı, Yol üstünne ilki pıçaklığını sonra talanını. Vaka geçen heptanın ortalarını Aba Anayif önkü Astroosku köçesi bilen Reut ve Hedirki Medeniyet köçesinin çatrığına golo yerde boldu. Adatlık radyosunun havarçısı öl çeşmelerine salgılanıp hücum edilen ve vakanın bolon yerini aradan çıkan kartaşan ayağının üstünne ki altın şay teplerinin içi purlu kapçığının hem de bank kartının talanını havar veriyer. Bir neçü gün bəri pensiya haqqını nautlaşdırıp bilmedik pensiyaner ayal astro zku köççeünüün ugrunaki Turkmenistan bankının bankamaatından pulna ağıtlaştıranan son, izina dolanmaçuyun Astrozku köççesinin Re uutu köççesünün ikinci sağlık öy tarapına övilliər. Iki ki köçənin çatırına daşvormaduk adam tu yerdi umuumi yaşa iscrayların ona hücum edilýär diýip Azadlyk radiosynyň habarçysy habar berdi. Onuň bu jinayet bilen bagly öwrünen maglumatlaryna görä hücum edilen aýal pyçaklanýar we onuň pullu gapçygy, bank karty, altyn gulak galkalary we altyn dünjüri talanýar. Yurtun qoşyan maglumatları görä hususan Aşgabadın köçelerini qızıl daqınan denanların altın şay sepleri, qali versede ayarların ayratin ağlıq dukanlarının qaydıp baryan qartan ayarların içi iymi tönümlü sumkoları, sonku köçök köçe qaraqçılarının olcusunu yürüyen. Aşgabatda ayaların ilkinci novotta qarra ayaların içi dövlet dukanlarına iyirdin ulu novotlara qaraşılıb satın alınan imi tönümlü tümkolorunun talanmağı yığcımlaşdı deyip atlandırılmadlığını soran paytautun bir yaşayıcı tavatlık radyosunun xabarçatı bilen gurrundöşlükta itdi. Adatlık radyos aşgabatda qartaşan ayaların öldürülmə və Sonku vaqtlarda artyan oğurluk hadisaları varada Turkmenistanın İçeri İşleri Ministerliğinden hem de Aşgava şehrinin polisiya bölümünün komentari alıp bilmeyer. Türkmen hakimetleri 27. aprelde yurdun günde orta evitlerine gelen veyrançılıklı harasatın neticelerini ağrıdan ayırma uçin, yurdun durlu kuncağındaki telekçilerden pul toru yar, beylikki devlet idari kerhanalarından hem tutulup kalınacaktığını duyduruyar. Geçen hepde Balkan vilayetining merkezi Balkanabat şähirinde yerli resmiler xusus telekeçiler bilen yığınca geçirip, rewabdagi hara saatyn özün dolma üçin pul tawsirmaqlarını soorodylar. Telekeçiler işleriniň unsyz hem agyr gidjandygynyň niqtab, pul bermäge ýagdaýlarynyň ýokdygyny aýttdylar dip Balkan telekeçiläriniň biri bilen söhbetde soylan azatlyk yerli haýwarçyty gürrüň berdi. Hop, Türkmenistanyň derrew soran sooran habarçy häzirki pursatda yerli häkimligi ularyň wazifesiçik bolup dükanlaryny we firmalaryny ýapmak, bürokratik päsgelçilikleri düzetmek ähtimalliklerinden howatir edýän diýen täklär nägüsdi. Yatlatta geçen hepte şeyli haysi bilen asavatta akitena atçılar ve telekitçiler birleşmesinin ağdağlarına hem yüz tutulubdi. Sonda telekitçiler munu ulu hüvet bilen goldutalar da yol vasılar berilce kümöön birleşmeyenin ya da ona ağda telekitçilerin adından deyaldi. Dine devletin adından gusurulmağına ruhsat berilcek digini duydurubdilar. Муннун менен бирлиги Балкынын devlet idaralaryнын бюджеттериnden, sol handi mekteplerinden, polisiyaдан, prokuraturaдан هم liwapta aktivi kharasat bolun baghlılqta pullorun tutulup qalınjıqty duydurulyar. Wilayatın ahli itraplarının pudoq we bank hesabçylaryny Balkına awada ygınap, degisli daarların budgetterinden mali teristlerini tutup qalmaq varada da gorquzme berildi, dip xabarcı 10 kunzu maida gurun Bu maglumatlar boyunça yerli ve we segrak hakimliklerinden komentari almak basartmadı. Türkmen hakimitleri ağzından 30 adamın ölümüne tebep bolon tebeyi hadithanın virançılıklı neticelerini aradın ayırma uçin, telekeçilerden, devlet idari mali teristelerini soğrayan fırsadı. Dasarı yurtlardaki Türkmenistanlıların meyletin yığınan yardım pullarının ezir çeken ilatı qusurulmağına ruhsat vermeyer. Bu ağırlıkta apı tupandan veri iki hepti tövürü huvat gistedi. Levaf velayetinin ensemi tevitinde henni temeli ektirik toğunun yolu qoyulmandığı bellenilyar. Türkmenistanın kronik kısınişlerinin 11. maide çap edin mağlumatında billeysi yali. Şerce ve Travnyan Jay Hyundaihan birleşiginin bağlıqçı ovasında adamlar elektrik üçünçülüğünü yolu oyma uçin her hocoluktan 200 manat müçverinde pul toplaptırlar. Nisirg maglumatina ora mundunun ova yasul olorunun itirap hakimlagini edin haisi netice bermendir. Ritmiler merkezden transformator yollonunda sonda hem toonuz bolor, deyip cogap beriptirlar. Ewaptaky ýylatyň wirançylykly harakatyň netijeleri bilen birlikde ýeti adyk gyçylygy we mali etmeçiligi bilen ýüzbe ýüz bolan mahaly Türkmenistanyň prezidenti Gurbanuly Berdimuhammedow TV harakatyndan soňky bir hepdeniň dowamynda Owanystan we Russiýa gumanitar kömek ýollady. 10-njy maýda Russiýanyň daşary işler ministrligi beýany täýredip, onda Türkmenistany mustud beren 1000 tonna olaý gumanitar kömegine minnetdarlyk bildirdi. Maglumatda bellenilse -si ýaly Iwerlen haritalaryň arasynda azyk önümleri, gurulyş seristeleri hem bar. Gali wertede düdümünde azyk karitlary, gök we miwe önümleri, tuwuk yumurtgysy hem bolan Owanystany Iwerlen ýüki ýolda talawan jinçileri talapdy. Resmi Aşgabat ve rançılıklı tiviyi hadisi ve adım itkileri varadı dımyan vaxtında Düvi New York'da yerleşen Human Rights Watch Kromosi 4. maide Türkmen hakimitlerini tanqitleyen bir yanat çap etti.